Irak'ta tiri taypaların yaraglı agzalary ýurdun gün ortasyndaky Basra şäherinde ýürüýüş geçirip, ýurdun demirgadygyndaky islamçy töwüşçilere garşy göreşýän hökümetiň howpsuzlyk güýçlerine goldaw bildirdiler. Şeýle ýürüýüşler ýurdun beýleki şäherlerinde hem geçirildi. Munyň öňü tirasynda ýurdun täsirli şaý lideri Ali Al-Sistani Iraklylary öz ýurdunyň goragyna goşulmagy çağırdy. Irak Islam döwleti we Levant atly toporlaryň töwüşçileri Irakyň demirgadygyndaky ençeme şäherleri şol sanda Tikriti we Mosuly basyp aldylar. Birleşen Ştatlarda Ukraina taraptar aktivistler New York'taki Carnegie merkezinde orsetli pianist Denis Matsuyeviň çykyşynyň gidýän wagtynda protest geçirdiler. Saatçy mart aýynda orsetyň Krymy aneksiýa etmegini goldap prezident Putiniň adyna ýazylan açyk hata gol goýan meşhur orsetlileriň biri. New York'taki bu demonstrasiýa orsetyň Ukrainadaky hereketlerini goldaýan meşhur adamlara garşy Birleşen Ştatlarda we Ýewropada geçirilen protestleriň dowamydyr. Orsetyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Gadanyň sudy öňki polisiýa derňewçisini 15 ýyllyk türme tutsaglygyna hökm etdi. Polisiýanyň gynnamalary ulanmagy boýunça geçirilen derňewleriň netijesinde ýene bir näçe adama 2 we 12 ýyl aralygynda iş ketildi. Olar 2010-njy ýylda tutsagy urup ýenişmekde we zorlamakda aýplanýarlar. Tatarstanda 30.000 çemete adam gadymy Volga Balgarlarynyň döwleti tarapyndan islamyň kabul edilmeginiň 1125-nji ýyl dönümini bellemek boýunça dawara gatnaşdy. Bolgar atly şäherde geçirilen dawara orsetyň musulman liderleriniň we Tatarstanyň hökümet resmiýetleriniň guramaçylygynda geçirildi. Bişkekde Gırgızlaryň Kaly saatly aşy milletçi hereketiniň agzalary daşary ýurtlardan maliýeleşdirilýän hökümete degişli bolmadyk guramalary daşary ýurtly agentler hökmünde hatawa almagy göz öňünde tutýan kanunyň kabul edilmegini talap etdiler. Şeýle-de protestçiler olaryň öz sözü bilen aýdylanda seksual azlyklaryň propagandasyny mediada gadagan etmek boýunça kanuny tizleşdirmäge Gyrgyzstanyň parlamentini çağırdylar. Qazaqstanyň paýtagty Astanada Audaraspak diýilip adlandyrylan at üstündäki milli göreş boýunça ýarış geçirilýär. Bu ýarışa Merkezi Aziýa döwletlerinden şeýle-de Awganistandan, Azerbaýjandan, Hitaýdan, Wengriýadan, Mongoliýadan, Orsetden we Türkiýeden gatnaşyjylar barypdyr. Bu ýarış milli Qazaq aýdym sazlary bilen dowam etdirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.